inni sen öylünnün, sen inni polisiya bir mıhıman kapitani, doğru mu? 5 sanağım çağan var. Yani inni yüreğin sen mümkünlet dura. Hiynine de su gidip var ya. Sen 5 sanak çağan nirde bukçoğun bilen ak. Sever küçükken yetimliğin nämedin sen gördün. Çağan yetim kalır diye korkuyan sen. Ha? Sen bir edip gören işin näme? Öz halkını satıp, onun görcek bolan günün näme? Halkın yigrencini kazanıp. Ha? Hana Akmurat Recepov. Soňuny çendirdi. Näme üçin dıkdylar beýlek? Ha? Köp bilýär. Senem gün-günden kän bilýänsiň. Köp sadada jogap berýänsiň. Ahir barmaly toçkan şodur. Bu prokurorluň, bu pagonluň hemmesi ýeri giş barjak yer şodur. Hatta vara giýje günni şoňa vara edin namaz okan ýalyk şoň bilen mara şoň işini ılgap ýörenim bolsa. Gün-günden onuň bilýän maglumatlary, eden işleri, bulaşan gany, bulan köpelýärde, onuň ertir ýene-de haramdaga garşy şaýat şolur. Olar aýyrmaly bolýar. Eger dol düzüli, halal ýoldan ýören bolsa, bu adamlara degmezdi. Emman deger. Hani Müýlükov? Hani galanlary? Attaýywam gider. Attaýyw saňa diýen, senem gidersiň. Özüňem bilýänsiň, gatulok däller. Şolary bastyryp ýörkäňe men saňa çykyş edip aýtdym şonu. Indi bir ýanky satlyk kirler diýen, sen satlyk kirli, sen agzyny doldurup ol haramzada, ay haýyn diýip sen gowja pikirlen edýän işiňi. Ha, dinden çıksaňam iýilden çykma diýerler, sen iýilden çykjak bolýan. Men seňen täki muňulen mara gutoraryny öýtmegin. Sen bu jagaş bara bol kartinkajyklaň ýa ýene-de bular haýsysy näme? Hay zıpbuk diýse. Senden kän öktü, senden halal şu döwleti işler neyip giden adamlara bir seretsen, ha? Sen olaryň bazan iýdiçe ýok. Ha? Kimin haýpy geldi şolara? Odan nepede çüýrä bölürler. Aç çüýrä bölürler. Sen baran oýunyň gaty howply oýunlar. Gowluk bilen gutormaz. Düşündüňmi? Halkyň haky var. Narod imeyt prava. Adam yolu, adat yolu, atlanan eyman.